Assalamu alaikum hormatly ildaşlar. Ne? Biz Türkmenistan kanalına yüklerimiz geldi. Köp sorulan garaşan yüklerimiz hazır görürsünüz nämedigini. Biz bilen galyň. Mehmanlarım hazır ne siz bilen nämedigine köp garaşdyňyz, ýani puluna geçirip goýan klientlarimizdan bar. Biz Türkmenistan kanalına ınan bildirýäniňizde köp minnetdarlygymyzy bildirýäs şutaýdan. Ýuklarymyz ine sany kän nesip edenden zakaz edenlerinkine şu aýrars nesip bolsa, galanam nesibiňize görä jaň edip profilde şu videoň özüne de nomerlarymyzy her sapar goýup geçeceğiz. Habarlaşyp bilýäňiz, türkmen nomerymyz bar, daşar ýurt nomerymyz bar. Imo WhatsApp yazıp bilýäňiz, zakaz edip gelip alyp bilýäňiz. Ýerimiz Sayat bazaryň ýene bazaryň gapdaly İstanbul House diýip durandyr. Öýümüz şo taýyp gelip şutaýdan alyp bilýäňiz ýüklemizden. Açyldy. Görelim näme geldi kan. Atyk başyk garaşdyňyz köp soradyňyz. Hazır. Açyň bolýar. Beýle açyk. Geliyor, bari. Ene hormatly ildaşlar, görüşüňiz ýaly. Tutga alýan inkubatorymyz getirdik. Köp soradyňyz, köp zakaz etdiler, ine gelendir. Hazır aýyr ak nemelerini. Ene görüşüňiz ýaly, iki çekme bolup gidýär. Edil öňkürlerden gaýtalanyp, edil şonuň az ýumurtgalygyny soradyňyz. Ene şular ýaly. Birim şu akkumulatorda da işleýändir, ýani 12 voltda da işledip bolýandyr. Ine şu taýda bir videoda, bir abzorda iki zadyň abzoryny geçeli. Güneş paneli arada reklamy edipdik. Güneş paneline hazır şoňa çatyk görürüz. Şolam 220 volt berýär. Ine güneş panelinden zaryad alan akkumulatorymyz hazır goýup görürüz. Näle işletýärmi, işletmeýärmi? Hormatly ildaşlar, şu video abzorunda iki zadyň abzoryny edip geçeliň. Arada getiren güneş panellerimizden hazır size 12 volt da işleýär bu akkumulatorymyz, inkubatorymyz. Toga çön ýagdaýynda akkumulator zady tok berip işledip bolýan wariantda gelen görünüşi bar. Indi hazır biz size şu güneş panelinde 220 tok berýär şu zat. Şuňa inkubator işledip görkezmekçi. Hadi görelim. Tolama ne işledi? Seredin. Ne? Görünýändir ne işledi? Ponu işletýän eken şuna. Gatga zaten özüs işläp dur. Çekmeler iki çekme bolup gidýär. Edil öňküler ýaly içinden hemme zady bar. Arkaýyn alyp bilýäňiz, zakaz edip bilýäňiz. Puluna geçirip goýanlaram, habarlaşyň, ne videomuzy gören bolsaňyz, ýene-de ýeke jaňa dema aýdýas. Sany biraz köprak geldi, arkaýyn ýetişseňiz, nesibiňizde alyp bilersiňiz. Biz Türkmenistan kanaly bilen galyň, ne görüşüňiz ýaly. Güneş panelinden akkumulatorda işläp durandyr hormatly ildaşlar, ne görkezýän. Ne